Hemmege salam aleyküm. Daşoguz Radnoy Gorod kanalyna hoş geldiňizler. Hemişe gidin men ine Atabek. Akşam ine aýdyp ötmedim. Hemmege mut reklama dep. Şu mut reklamamyzy bir kargo ýerini reklama etmeke batyrmyz. Huda halasa birinji dep telefon etdi. Şunu ýerini reklama etip beremiz. Anunda ýetdik. Ine dostlar, birinji kargomyzadam geldik. Ine kargomyz içinde ine. Çana giremiz az ine. Salam aleyküm. Aleyküm salam, hoş geldiniz. Nähili gowumsyňyz? Oňat Hudaýa şükür. Kargo nirä ugratýaňyz? Haýsy welaýatlara, näçe günde barýar? Kargomyz 5 ýyldyz kargo, Türkmenistanyň 5 welaýatyna-da kargomyzy ugratýas. Nesip edenden 15-17 gün arasynda kargoňyzy öýüňize gowşurýas. Hä, 15 günde öýe barýar ýagny hemme zat. Başga-da nämeler etýäňiz? Başga-da ine şular ýaly haly Pokrowal örtüleri bar, halyň üstüne ýazylýan. Ini iki metr, uzynlygy üç metrden. Ondan başga-da bärdine görşüňiz ýaly bular-da bar. Bular ini dört metr, ini iki metr, uzynlygy dört metr. Bular-da bar. Ondan daşary namazlyklarymyz bar ine. Bularymyzam bar ine. Bularam Türkmenistanyň 5 welaýatyna kargozlarynda ugradyp berýäs. Ugradyp berýäňiz bularam. Ugradyp berýäs özümiz. Kargolaryňyz nähili upakowka edilýär? Nähili etýäňiz? Kargonyň görkezeýin bir sanyny. Ine şular zakaz gelen halylarymyz nesip edenden. Şolary goýberip otyňyz. Hawa. Bolýar. Ine şular ýaly ýagdaýda biz upakowka edýäs. Ine şular ýaly görnüşde şuň daşyna paketläp. Zat edip onsoň terezä goýýaňyz dogry. Goýýas hawa. Ine şu taýda kilosyny görkezýär. Kilesem 9.40. 9 kilo 40 gram bolýar. Hawa. Şuň ýaly şu görnüşde ugratýaňyz. Ugradyp berýäs şu görnüşde. Ine bize bir sanany size görkezeýin ine. Şular ýaly Şu şekilde zatda nomerleri, atlary ýazylyp, nirä barmaly bolsa, şuň ýaly. Şu şekilde upakowka edip Türkmenistanyň 5 welaýatyna-da ugradyp berýäs kargomyzy. Hepdede näçe gezek gidýär kargo? Hepdäniň 5-nji günleri biz Türkmenistanyň 5 welaýatyna-da kargo ugratýas. Hepdede bir gezek ýükleriňiz gidýär ýagny? Hepde hepdäniň 5-nji güni ýüklerimizi ugradyp goýberýäs. Ugradyp goýberýäňiz bärden. Ine dostlar, görýänleriňizdin hepdede bir gezek, polny hepdäniň 5-nji güni kargo ýetedi eken Türkmenistana. Arkaýyn habarlaşawerse, şu ekranda görýän nomerleriňize, osuňam pokrywallary bar eken, şuny her hili reňkde arkasyny ekranda kaldyraman. Dostuňam işi kargo işleri dym ýagşy eken. Upakowka etip zat etip adlaryňyzy ýazyp zat etip nirä barmalysy bilen ýazyp zat etip ýagşy mähkem zakon etip upakowka etip ýüberediler eken. Hepdede bir gezek iki gezek ýüberediler eken Türkmenistana. Hemme zaty şundyň normal şekilde. Ine dostlar wideomyzam şöreçedi 5 ýyldyz kargosy Faýza aga bolýa sag boluň bolýa. Mydama siziň hyzmatyňyzda. Görüşýänçä. Ine şundy arkaýyn habarlaşawerseň. Ondan o diýdi. Bugünkü videomuz şöreçedi. Hemişe gidin like basmakny, kanalymyza abone bolmakny ýatdan çykarmaňlar. Kanunda indiki videoda görüşemiz. Hanunda gitdik.